Şeýle. Oglancık gaty yeter oýlap tapypdyr. Nakarhana. Elis, men aşak düşýän. Hey, benim baryan. Cenab Jerningen, Cenab Anger, hoş geldiniz. Sen näme saçyň sirdirdiňmi? Tidrak, Bu näme Isa? Temmol. Alo. Oğlum ne beýle haşlayan ýabırdat boldymy? Ýok, jeýişde adam bolany. Men gaty gaýga diýen. Huwata diýseň soğuk. Men häziriň özüne öýügraýan bolýam. Ýok, gowlukmy? Günüýe gelmek gerek däl. Gowsy mektepde istem bilen meýlini nakgaýdy. Kaç Doris, kaç. Cenap Anger, oga peň ýanyna duruň. Siz bolsaňyz saklap duruň. Häzir sen menden almatyň alarsyň, onsoň sen menim maskaralyň üçin jogap bermeli bolsaň. Olyň şu gapyň aňyrsynda dahyry. Kim? Men paýmarsyň güçük. Hanol nerede? Suwaşra otur, dur. Bana saklan. Oly hemişe bizi idarlapýar. Oň elinde video kamerasy bar. Siz baribir men tutup bilmersiňiz, pankelle tentekler. Oly ýam köçe çykypdyr.